Hemmäňize salam gadyrly agzalarym. Bu gün biz ekler ederis. Ekler bolanda özi çişijik içi naçinkaly süýjüjik pirožnyý. Ilki bilen oňa gerek zat meske ýag i ýarym litr suw. Ikisini gaýnadýas. Oňat gaýnady. Indi üstüne unumyzy salýas. Garýas. Ýumurtgany çakandan soň mikserleris. Mende 6 sany ýumurtga bitdi. Şeýle goýulykda hamyr bolmaly. Konditer paketimize salýas-da şeýdip goýup çykýas. Goýanymyzda köpräk goýuň, oňatja çişip içi boş bolýar. Onsoň gyzyp duran duhowkamyzda 150 gradusda 1 sagat bişirip alýas. Ýarym sagatdan soň 100 gradusa geçirýäs. Onýança-da kremini etdim, zawarnoý krem. Şeýle i onam gaýmak bilen gardym. Ýagny 33 prosentli gaýmagy üç çemçe şeker bilen i oňat garamyzdan soň ýaňky zawarnoý kremiň ýarymyny goşdum içine. Şular ýaly zawarnoý krem boldy. Içine şeýdip paketjik bilen ýene goýýas. Üstünem şeýle şokoladjyklar bilen ukraşat edýäs, owadanlaýas, bezeýäs. Islege görä beýleki görnüşlerde edip bilersiňiz. Boldy seredäňde muň ortasyna. Gaty süýji, nežnyý. Ekler aňsat usuly hökman taýynlap görüň. Gaty gowy bolýar. Hemme kimkide-de bolar şu gezek.